Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmain. Hormatly musulman doganlar, bilşimiz ýaly, ýakyn wagtdan Gurban baýramy ýetip gelýär. Bu dersimizde gurban etjek her bir musulmanyň gurbanlyk barada bilmeli zatlaryny ýatlap geçeris. Birinji mesele, Gurban baýramynda janly gurban etmekligiň hökümi näme? Gurban baýramy günlerinde janly gurban etmek oturymly we ýagdaýy bolan her muslumana wajypdyr. Oturymly diýýänimiz ýolagçy bolmaýan kişi. Eger bir kişi ýolagçy bolsa ýa-da garyp bolsa, ýagdaýy bolmasa, ol kişilere gurbanlyk etmek wajyp däldir. Emma oturymly bolsa we ýagdaýy bolsa, ol kişä gurbanlykda janly gurban etmeklik wajypdyr. Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi wesellem Ahmetde, Ibn Majede gelen hadysynda, Men kana lehu sa'atun we lem yudahhi fela ýakrabanna musallana. Kimiň ýagdaýy bolup, gurbanlyk etmese, biziň namaz kylýan ýerimize gelmesin diýýär. Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi wesellem ýagdaýy bolup gurbanlyk etmeýänlere şu hadysynda näme diýýär? Käýinç berýär. Gurbanlyk musulman doganlar Ybraýym aleýhissalamdan gelýän möhüm ybadatlaryň biridir. We yslamyň dinimiz yslamyň şygarlarynyň biridir. Şonuň üçin ýagdaýy bolan her bir musulman şul ybadaty berjaý etmäge gaýrat etmelidir. Ikinji mesele musulman doganlar haýsy janlylardan gurbanlyk bolýar? Kurany Kerimde Haç süresiniň 34-nji aýatynda aýdylyşy ýaly gurbanlyk ediljek haýwanlar Behimetil En'amdan bolmalydyr. Ol hem kiçi janlylardan geçi we goýun jynsyndan bolan mallar, uly mallardan düýe we sygyr jynsyndan bolan mallar. Bulardan başga janlylardan gurbanlyk bolmaýar. Towukdan, towşandan, keýikden, sugundan gurbanlyk bolmaýar. Gurbanlyk etmegiň ýerine gurbanlyk malynyň näçe esse köp puluny sadaka berseň gurbanlygyň ýerine geçmeýär. Üçünji mesele gurbanlyk mallarynda bolmaly şertler. Birinji şerti gurbanlyk mallary şerigatyň görkezen ýaşyny dolduran bolmalydyr. Düýe bäş ýaşyny, sygyr iki ýaşyny, geçi bir ýaşyny, goýun alty aýyny dolduran bolmalydyr. Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi wesellem Sahyh Muslimde gelen hadysynda bu barada, La tezbahu illa musinne, illa en ýa'syra illa en ýa'sura aleýkum fetezbahu jeza'aten minez-za'ni. Gurbanlyklary ýaşlaryna görä kesiň, tapmasaňyz alty aýyny tamamlan toklyny hem gurban edip bilersiňiz diýýär. Ikinji şerti gurbanlyk mallarynyň kemsiz bolmaly. Kör bolsa, kesel bolsa, agsak bolsa, süňki görünjek derejede hor bolsa, bu hili mallardan gurbanlyk etmek bolmaýar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem bu barada Ebu Dawudda gelen hadysynda diýýär, Erbaun la tejuzu fil azahi, Al-awra'u beýinun awaruha, wal-maridatu beýinun maraduha, wal-arja'u beýinun zal'uha, wal-kesiru allati la tanqa. Dört janlydan gurbanlyk bolmaz. Gözüniň körlügi belli bolup duran bolsa, keselligi belli bolup duran bolsa, agsaklygy belli bolup duran bolsa we horlugy belli bolup duran bolsa, bu hili mallardan gurbanlyk bolmaz diýip aýdýar Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem. Biçilen mallardan musulman doganlar gurbanlyk etmeklige rugsat berilýär. Imam Ahmediň hadys kitabynda habar berilişi ýaly, Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi wesellemiň hut özi iki sany biçilen goçy gurbanlyk edenligi aýdylýar. Gurbanlyk ediljek janlylaryň iň gowusy aýypsyz, kemsiz we semiz bolanydyr. Dördünji mesele, musulman doganlar, bir gurbanlyk näçe kişä ýetýär? Kiçi mallardan bir kişä we maşgalasyna bir goýun ýa-da geçi ýeterlidir. Bu barada Tirmizide we Ibn Majede gelen hadysda sahaba Ebu Eýýub el-Ansarydan razyýallahu anh Radiýallahu anhdan, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wagtynda gurbanlyk nähili diýip soraýarlar. Şonda Ebu Eýýub el-Ansary radiýallahu anh aýdýar, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wagtynda bir kişi özi üçin we maşgalasy üçin bir goýun gurbanlyk ederdi, özleri iýerdiler we başgalaryna hem iýdirerdiler diýýär. Düýe we sygyr ýaly mallarda ýedide biri bir kişä we maşgalasyna ýeterlidir. Ýedide biri diýýänimiziň sebäbi, musulman doganlar, düýe we sygyr ýaly uly mallarda ýedi kişi bolup şärik bolup bolýar. Ýagny, ýedi kişi jemlenip näme, gurbanlyk üçin düýe satyn alalyň ýa-da gurbanlyk üçin sygyr alalyň diýip ýedi kişi şärik bolsa, ýedi kişi bolup uly mallarda şärik bolup bolýar. Ýedi kişiden köp bolsa bolmaýar. Emma şärik boljak ýedi kişiniň ählisiniňem niýeti gurbanlyk bolmaly. Alty kişiniň niýeti gurbanlyk bolsa, bir kişiniň niýeti ýöne et üçin goşulýan bolsa, ol bolmaýar. Ýediden az bolsa-da bolýar sanlary. Dört, bäş, üç bolup näme, şärik bolup uly mal alsalar bolýar. Emma ýediden köp bolmaýar. Uly mallarda şärik bolmaklygyň delili musulman doganlar Sahyh Muslimde Jabir ibn Abdyllahdan rowaýat edilýär. Radyýallahu anh sahaba aýdýar, Hudaýbiýe ýylynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bilen düýä ýedi kişi we sygyra ýedi kişi şärik bolup diýýär gurbanlyk etdik diýýär. Emma Geçi we goýun ýaly kiçi mallarda şäriklik bolmaýar. Mysal üçin, iki goňşy birleşip bir goýun alyp gurbanlyk edeli diýseler, ol gurbanlyk bolmaýar. Etjek bolsa bir kişi bir goýun ýa-da bir geçi alyp, özüne we maşgalasynyň adyndan gurbanlyk edip biler. Eger oňa-da ýagdaý ýetmeýän bolsa, onda oň boýnuna näme? Gurbanlyk düşýär. Bäşinji mesele, musulman doganlar, gurbanlygy gurban etmegiň wagty. Baýram namazy kylynýan ýerlerde gurbanlygyň wagty baýram namazy kylynandan soň başlaýar. Gurbanlygyň üçülenji güni gün batmagynyň öň ýanyna çenli dowam edýär. Şu ýerine üns beriň. Baýram namazy kylynýan ýerlerde gurbanlygy gurban etmekligiň wagty baýram namazy okalandan soň başlaýar. Eger-de bir kişi gurbanlygyň birinji gününde gyssanyp güneş dogandan gidip baýram namazy kylynmaka, okalmaka gidip janlysyny gurbanlyk etse, onuň eden gurbanlygy gurbanlyk hasaplanmaýar, adaty Etini iýmek üçin öldürilen janly ýalak bolýar. Şuny bilmeýänlere eşitdireliň musulman doganlar. Köp kişi bilmän irgözinden ataraly diýip, baýram namazy okalmaka daň atandan gurbanlygyň birinji güni gidip näme edýärler? Janlylaryny gurban edýärler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bu barada Buharyda gelen hadysynda diýýär, Inne awwala ma nabda'u bihi fi ýewmina haza en nusalliýe, summa narji'a summa narji'a fenenhar, men fa'alehu fekad asaba sunnetena, we men zabaha qabl fe innema huwe lahmun kaddamahu li ehlih, leýse minen nusuki fi şeý. Gurbanlyk gününde ilkinji işimiz baýram namazyny kylmakdyr. Soňra geleris we gurbanlyklarymyzy gurban ederis diýýär. Kim şeýle etse, biziň sünnetimize görä amal edendir. Kim namazdan öň, üns beriň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hadysy şul Buharyda geçýär. Kim namazdan öň janlysyny gurban etse, onuň janlysy maşgalasyna äkidýän adaty etinden ybaratdyr, gurbanlyk bilen baglanyşygy ýokdur diýýär. Diýmek, gurbanlykda ilkinji etmeli işimiz, baýram namazy kylynýan ýerlerde baýram namazymyzy kylmaly, ondan soň gelip gurbanlyk mallarymyzy näme etmeli, gurban etmeli. Eger bir kişiniň. ýaşaýan ýerinde baýram namazy kylynmaýan bolsa, mysal üçin kiçijek obalar bar, şol ýerde metjit ýok. Ýa-da çöl ýerlerde kiçijek obalar bar, ýa bolmasa çarwalar bar göçüp-gonup ýören. Eger bir kişiniň ýaşaýan ýerinde baýram namazy kylynmaýan bolsa, ol kişilere gurbanlygyň birinji güni güneş daň atandan soň, güneş däl, daň atandan soň gurbanlyklaryny gurban etmeklige rugsat berilýär. Iň gowusy musulman doganlar başarsaň gurbanlygyň birinji güni wagt taýdan has gowusy has sogaplysy gurbanlygyň birinji güni gurban etmeli bolmasa ikinji gün bolmasa-da näme üçülenji gün. Altynjy mesele gurbanlyk etjek kişiniň saklanmaly zatlary. Sahyh Muslim hadys kitabynda gelýär, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Iza ra'aýtum hilala zil-hijjeti we arada ahadukum an yudahhiýa felyumsik an şa'rihi we azfarihi. Sizden biri gurbanlyk etmäge niýetlense, Zilhijje aýyny göreninden, ýagny Zilhijje aýy gireninden saçyndan we dyrnaklaryndan kesmesin diýýär. Ýagny, bir maşgalada gurbanlyk aljak kişi, maşgalabaşy gurbanlyk etmeklige niýetlenýän bolsa, Zilhijje aýy girmäkä dyrnagyny, başga endamynyň tüýlerini aýryp, arassalap päk bolup durmaly. Ondan soňra Zülhijje aýy girenden tä gurbanlygyny gurban edýänçä bedeninden hiç bir tüý almaly däl, dyrnagyny almaly däl. Bunuň hem hikmedi ulamalar aýdýar, şol wagt näme hajylar haçda bolýarlar, şolara meňzemek diýýär. Şolara meňzemek diýip aýdýar. Çünki olaram näme şol wagt endamynyň tüýünden, dyrnagyndan almaýarlar. Ýedinji mesele, musulman doganlar gurbanlygyň etini näme etmeli? Gurbanlygyň etini musulman doganlar, gurbanlygyň eýesi özi iýip biler, sadaka berip biler, sowgat berip biler. Has gowusy üçe bölmek, bir bölegini maşgalasy üçin alyp goýmak, ikinji bölegini ýakynlary bilen zyýafat etmek, üçünji bölegini mätäçlere sadaka edip bermekdir. Islese hemmesini sadaka edip berip biler, islese Hemmesini özüne alyp galyp biler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Buharyda gelen hadysynda iň gurbanlyk janlar janlynyň eti barada, gurbanlygyň eti barada diýýär, Iýiň, iýdiriň we özüňiz üçin alyp goýuň diýýär. Muslimde gelen hadysynda diýýär, Iýiň, özüňiz üçin saklaň we sadaka beriň diýip aýdýar. Möhüm bellik musulman doganlar gurbanlygyň etini we derisini satmak bolmaýar. Sekizinji mesele gurbanlyk kesjek kişiniň gurbanlyk etjek kişiniň bilmeli zatlaryndan ýene bir topar musulman doganlar başarsaň öz gurbanlygyňy öz eliň bilen gurbanlyk etmeli. Damagyny özüň çalmaly we damagyny çalaňda Bismillah Allahu Ekber diýmeli. Buhary we Muslimde gelen hadysda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden şeýle rowaýat edilýär, Zaha Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem bikebşeýn emleheýn akraneýn zabahahuma biýedihi we semma we kebbere we wada'a rijlehu ala sifahihima. Sahaba Enes radiyallahu anh aýdýar, Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleýhi we sellem iki sany şahly alaja goçy öz eli bilen aýagyny hem näme şolaň bir tarabyna boýnunyň ýanyna goýup diýýär, Bismillah we Allahu Ekber diýip diýýär öz eli bilen gurban etdi diýýär. Diýmek musulman doganlar başarsaň iň gowsy öz eliň bilen gurban etmek we hökman Bismillah we Allahu Ekber diýmek. Hökman şuny näme diýmeli. Eger özüň damak çalyp bilmeýän bolsaň gassaba Gurbanlygyňy kesdirjek bolsaň, gassaba gurbanlygyň etinden töleg hökmünde bermek bolmaýar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem buny hadysda gadagan edýär. Gassaba gurbanlygyň etinden töleg hökmünden bermek bolmaýar, aýry oň üçin pul tölemeli. We ýene bir bellemeli husus musulman doganlar, gurbanlyk edilende gurbanlyk janlysyny kösemeli däl, Pyçagy gözüniň öňünde çalmaly däl, başga malyň öňünde damagyny çalmaly däl, ezýet etmeli däl. Walhamdulillahi Rabbil Alemin.